Bir gün Hazreti Musa Allah Taala münajat kılıp: "Ya Rabbim, men senin adalatyny görmek isleýärin" diýdi. Cenab-ı Hak Musaga: "Ey Musa, şol dağın etegine barıp otur. Meniň adalatymy şol ýerde görersiň" diýip buyurdy. Hazreti Musa şol dağın etegine barıp oturdy. Adam gara ýok, kuş hem uçmayan bir ýer. Musa: "Ya Rabbim, bu yer iňläp ýatan adamsyz bir yer eken. Bu taýda seniň adalatyň näet görerkem?" diýip sorady. Cenab-ı Hak: "Ey Musa, sabr et. Adalatymyň şu ýalada ýerde nähil aýan bolşuny gör" diýdi. Hazreti Musa dört tarapa üst bilen serdip otursa, uzakda bir atly peýda boldy. Ol atyny çapdyryp geldi. Ol atdan düşdü-de, bilinden altından dolu gapçygyny çykaryp, çeşmenin kenaryna goýdy. Soň atyny suwa ýakyp, el ýüzüni ýuwup, özüni raslap, ýoluny rowana boldy. Gapçygyny bolsa unutup, şol ýerde galyrdy. Köp wagt geçmäke çeşmenin başyna bir çaga geldi. Ol suw içdi, el ýüzüni ýuwdy. Birden onuň göz altyna gapçyga düşdi we onu alyp, oýnoklap ýöküp bu ýerden taşlaşdy. Şol wagt eli hataly bir kör garry hatatyny daşlara dürtüp bu ýere ýetip geldi. Suw içip çeşme bulagyň ýanyndan ýaňyr ýörep uğranna gapçygyny galdyran atly ýygyna geldi. Ol saga sola seretdi. Gapçygyny goýan ýerini ünsülen synady. Emma pullu gapçygyny görmedi. Çar tarapa ýaltaklap, goloýlak ýerden hatasyny tarkyladyp barýan batyl gojany gördü. Atty tyýdyk bilen baryp, onuň ýakasyndan tutdy-da, "Gapçygym ber" diýdi. "Kör oňa, howlukmy, inim, o nähil gapçyk? Meniň hiç hil gapçykdan habarym ýok" diýdi-de, atly bar-bar inanmady. "Bu ýerde senden başga hiç kim ýok. Altyn dol gapçygy sen alansyň" diýdi we ony öldürdi. Bu ýagdaý daşdan syynap duran Musa Hazretleri: "Ya Rabbim, häzir meniň gören wakam adalat däl. Ýanat, zulüm, çünki gapçygy kör almanyny" diýip münajat kıldy. Cenab-ı Hak: "Ey Musa, bu görenleriň hemmeti meniň adalatymdyr. Atla gapçygyny men unutturdum. Oglan gelip gapçygy tapdy. Çünki ol gapçyk şol oglanyň hakydy. Atly şol çağanyň atasyndan dolu gapçyk pul alypdy. Oglanyň atasy öldü. Atly öz atasyndan onuň pul alanyny bu oglan bilmedi we pulu oglany bermedi. Köre bolsa bir wagtlar şol altynyň eýesini öldüripdi. Emma muňa şaýat bolmansoň ol jera çekmändi. Şeýdip, ol adamyň öldürileni ýatdan çykarylypdy. Ey Musa, sen adalaty görmek istedim. Ine häzir meniň adalatym saňa aýan boldy. Hiç kimse Allaha adalatdan gutulup bilmez. Sagy öz hakyny aldy. Atly atasynyň gandaryny öldürdi. Hasat kıyamata galmady" diýdi.